Salam mehriban gelmeýler. Moda fasonlar kanalymyzda bugünkü videomuz bu hepde Instagramda öňe çykan saýlama türkmen moda fasonlaryny görkezmekçi. Bir-birinden owadan türkmen moda köýnek fasonlarymyza gelin birlikde syna delýän. Bugünkü videomuzda bir-birinden owadan pommak, gülüpek, ştafel matalarından tikilen üýtgeçjek fasonlary görüp bilersiňiz. Siz nähil fason görmek isleýäňiz? Nähil fason gözleýäňiz? Kommentariýada ýazyp geçseňiz, men size hökman kömekçi bolarym. Türkmen denanlaryna bolan näziklik, mehirlilik, gözellik, asyllyk ýaly ajaýyp päsiýetleriň ählisi bu sungatda jemlenen. Şeper elli denanlarymyzyň uuz barmaklaryndan döreýän köz ýaly ýanyp duran keşdeli, keten köýnegi, dürli nagşlara beslenen çyrpydyr kürtösi, çabytdyr begresi, türkmen tebigatynyň aňyrsyny ýetgöz ýetip bolmajak ajaýyplyklarynyň sahawatly türkmen topragynyň bereketiniň öz bolşly keşfiniň beýanlary. Videomyzy halamysaňyz we indiki videolarymyzy hem biz bilen tamaşa etmek isleseňiz, kanala agza bolmany ýatdan çykarma. Hemmeňize sag bolun.